Dinde mejburçylyk ýoklugynyň hakynda ikilenji jelese. Nahmeduhu we nusalli ala rasulil kerim. Muhterem musulman doganlarym, geçenki jelesede şu mowzugyň hakynda äsli terjümäni we şu aýatdan näme maksat murat barlygyny elhamdülillah düşündik. Indi näme diýip namaz okamaklyk bize ejbar bolýanlygy hakynda biziň düşünmekligimiz gerek. Arada näme tutmaly? Hetmin tutmaly. Dini mejburçylyk ýok diýýär, ýöne indi hetmin tutma bolupdy. Hetmin zekat bermeli, hetmin üşür bermeli, hetmin hijap raýat etmeli. Hetmin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meňzeş bolmaly, hetmin toýuň şerigata görä bolmaly, hetmin ýatyň şerigata görä bolmaly. Nämeden üçin? Bir ulakan bir gürrüň başlar musulman doganlar. Ki ony biz ýüzden 99 dokuzymyz türkmen sähra ilinde ony biz düşünmän aýdyk. O düşünmän aýdan zadymyz näme? Oňa la ilaha illallahu Muhammedur Rasulullah diýerler. Şuňa diýerler kelemeyi bi nokta. Başyny öde dikkat. La ilaha illallahu Muhammedur Rasulullah noktasy ýokdur. Emma şu bi nokta kelemede nokta bar. Şu bi nokta kelemäni dogry düşünseň, sen otam Rahym söz bereniň bilýärsiň. Ähd edeniň bilýärsiň. Ähdi peýman baglaşan bilýärsiň. Emma çünki biz muny düşünmän aýdypdyrys, şu düşünmedigimiz derekli hyýal etýäs ki bar Rahym hawa, la ikrah fid-din, dinde mejburçylyk ýok. Türkmenler näme diýýär? Namart kimdir biler bolsaň, Her iş diýseň diýer, baş üstüne. Azy maýyş kylar bolsaň, hiç tapylmaz iş üstünde. Sen şu wagt öz jamada sen şu ruzmerre zendigimizde şu wagt biz şeýle. Wagt diýsem bir zady boýun almapdyrsyň, hop boýun almapdyrsyň. Hiç kim senden tagazasy ýok. Ol ola etjek ýa diýip aýtdy diýýäň. Ola boýun almady diýip aýtýarsyň. Emma wagty bir adam bir zady boýun alsa, boýun çekse, etjek diýip-de söz berenden soňram şol adam şony etmese, şoň hakynda näme diýersiň? Namart diýersiňmi ýa diýmersiňmi? Oňa niräk bakyp durany belli däl diýersiňmi ýa diýmersiňmi? Aý oň sözi boljakmy aýdaň diýersiňmi ýa diýmersiňmi? Ol-a kefiniň maraky agzyndan çykýanyny, nirden çykýanyny bilenak diýip aýdarsyňmy ýa aýtmarsyň musulman dogan? Äýn şo suratynda. Sen şu wagtda nika edilýär. Bir bendäň musulmanyň çagasyny saňa bir dakýarlar. O sen şo wagta çenli sen şoň iýeri bilen, içeri bilen, ýatary bilen, turary bilen, geýeri bilen, mineri bilen işiň ýok. Emma ol günüki sen şu meň aýalym Hawa, men şuny aýallyga alýan diýen günüň, sen şuň iýeri, içeri, mineri, geýeri, düşeri näme etýär? Hemme saňa wezipe bolup düşýär. Indi sen şu sada aý Hawa daýy men Arkan düşüp ýatsaň bilýäň, gitsin özi getirsin, nänesi getirsin, dädesi getirsin, saňa är diýerlem ýa gör diýerlem olmuşlar diý. Saňa näme diýerler şda? Eý şu suratyny musulman doganlarym. La ilaha illallahu Muhammedur Rasulullah diýmeklik Allah Taalaga söz bermeklik. Söz etmeklik. Äht baglaşmaklyk. Peýman baglaşmaklyk. O da lap Gollaşyp, elleşip barahym ähdi-peýman baglaşmaklyk. Allah Taala näme diýýär onda? Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren erkekler, zenanalar, awfu bil uqud. Öz wädäňize diýe wefa ediň diýe. Öz ähdiňize wefa ediň diýe. Öz peýmanyňa wefa ediň diýe. La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah da bir ähdi-peýman. Ki biz müteessifana şony düşünmän aýdypdyrys. Ebu Jehel şuny düşünip aýtmapdyr, şoň öňünde gylyç galdyrypdyr. Düşünipdir şo, şuň nämedigini düşünipdir. Emma biz düşünmän aýdygly, biz-de muň mukabylynda taýak galdyrygly, ýöne özümiz habarymyz ýok, bilemzok. Dykgat öde, la ýok. Näme ýok? Oda başdan şu ýok diýip başlaýar. Näme ýok ýa Allah? La ilaha, ilah ýok diýýär. La ilaha, ilahi ýok. Illallah Allahdan başga. Allahdan başga ilah ýok diýýär. Allahy ki bilýär tebareke we taala biziň Rabbimiz, Halyky asman ha we zemin, ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýaradan Allah, la tudriku la tudrikul absar gözler ony görüp bilmeýär. We hu yudrikul absar gözleri görýän, falikul isbah daň atyrýan, we ja'aleş şemse ziya güni darahşan eden, wal kamara nura aýy taban eden, we kadderehu menazil aýy ulaltýan, kiçeltýän, Ýukaddirul leýle wen nehar gijäni ulaltýan, gysgaltýan, Ýulijul leýle fin nehar gijäni gündize salýan, We ýulijun nehara fil leýl gündizi gijä salýan, we ýuhrijul haýýe minel meýiti ölüp ýatan ýumurtgadan, ölüp ýatan dänelerden, ölüp ýatan nutfelerden dirini çykarýan, we muhrijul meýiti minel haý ölüp ýatan ýumurtgany diri jüýjeden çykarýan, ölüp ýatan däneleri gawunyň, garpyzyň içinde goýýan, Enzele mines-semai ma'a depeden ýagyn inderýän, fe'enbetna bihi hadaika bag-bakjalary tamam ýerlerden gögertýän, Jagalal arda karara ýer mähelle zendegi eden, we jaala hilalaha enhara ýeriň arasyna akar suwlary goýan, we jaala leha rawasi ýeriň depesinden daglary goýan, we jaala beýnel bahreýni hajize iki derýaň arasynda ulakon Okeanus Aramyň arasynda ulakon Okeanusyň arasynda iki däne perdäni goýan, şor suwy, süýji suwy gaçdyrmaýan, we huwellezî marajal bahreýn şol zat iki derýany birlikde ýola salan, Hâzâ azbun furat, bir gapdal süýji, beter süýji, we hâzâ milhun ujar, bir gapdal şor, beter şor, we jaale beýnehumâ barzaha, ara perde goýan, we hijren mahjura, olary gaçdyrman goýan, şol Allahy ki, ýokdan bar eden, halakas-semâwat, asmanlary ýaradan, bedi'us-semâwati wal-ard, asman, ýeri ýok bir nagşa ýok ýerden, ýokdan bar eden, Zat ki, halakal insane min nutfe, ynsany bir damja suwdan ýaradan, we lekad halaknal insane min sulaletin min tin, ynsany palçyň çekidegi hulasasyndan ýaradan, tumme ja'alnahu nutfe, soňram bir damja suw eden, fejealnahu fi kararin mekin, gaýym kararga, enäň göwresinde jaýlan, tumme halaknan nutfete alaka, şol zat ki, şo bir damja suwy bir bölek gan edipdir, fehalaknal alakate mulga, muzga, Şo bir bölek gan näme bolupdyr? Gara bir bölek et bolupdyr. Soňram ondan soňra fejealnel muzgate izame fekesewnel izame lahme. Soňram şony süňk eden, o süňküň depesinden näme? Şu formada hem et geýdiren. Tumme enşe'nahu halkan ahar. Ondan soňram şol zaty ki, şol bir bölek bir damja suwa bir bölek et edip, bir bölek gan edip, oňa süňk edip depesinden et geýdirip, şu suratynda Allah Teala öz tertibinde ýaradyp, şoňa näme eden? Şoňa jan beren Thumma enşe'nahu halkan ahar, fetebarekallahu ahsenul halikin. Nagadar babereket Allahy ki behterin endaza könendigan. Allah diýip şoňa diýerler. Biz oňa imanymyz bar. La ilahe illallah. Allaha dawa ýok onda. Illallah Allaha dawa ýok. Dawa nämäň üstünde? La ilaheň üstünde. Ýok ilahi illallah Allahdan başga. Allaha müşrikane Mekgäň de dawasy ýokmuş ki barlygyna. Ýehudileň de dawasy ýok barlygyna. Mesihidiň-de ýok, dawasy ýok barlygyna. Butperestane külli jahan Allanyň barlygyna dawasy ýok. Hemme butperestler Allaha ynanýarlar. Oşa Alla ynanansoň, şolar Alla Tagalaň gapdalyndan bir zat ybadat edip, biz Hudaýa dogry ybadat edip bilmeýäs diýip, Alla olaryň dawalary ýokmuşdyk barlygyna. Dawa nämäň üstünemişdik? La ilahe. Ýok ilahi illallah, Allahdan başga. Emma müşrikane Mekke näme ederlemişdikler? Olar butperestlik ederlemişdikler. Mâ na'buduhum illa, biz şu butlary perestiş etmeýäris, illa meger liýukarribuna ilallah, Alla ýakynlatsyn bizi. Olar Allaha dawalary ýokmuşdyk. Olaryň dawalary şu la ilahemişdik, la ilahe illallah, Allaha dawalary, ilaha dawalary barmyşdyk. We ya'budune min dunillah. Öňçäki okaýan aýatym Sure-i Zumar aýat 3 3-nji aýaty bardy oky. Ma na'buduhum illa liýukarribuna ilallah. Biz Ybadat etmeýär şu butlary meger bizi Alla ýakynlatsyn diýip. Olar Allaga dawaslary ýok olaň. Belki şunuň la ilahe dawalary bar. Kuranda şuny sabyt etmek üçin gelipdir. La ilahe illallah. Allahdan başga ilah ýok. 18-nji aýat. Sure Ýunus barda oky. We ya'budun min dunillah. Allahdan gaýry ybadat etýärler. Ma la yadurruhum. Bir butlar ki zerer de berenak. We la yenfa'uhum peýda de berenak. Butperestligiň mebnasy näme musulman dogan? Olar Allahy inkar edip duranak. Käwagtda musulman aý Alla biz ynanýas ahym diýýär. Alla muşrikany Mekgede ynanýarmyşdykdy. Alla Ebu Jehle ynanýarmyşdyk. Butperestlik näme mebna bolan bolupdyr? We ýekuluna haula aýtýar butperestler şu butla şufa'auna indallah. Allaň ýanynda biziň şafaatçymyz. Biz bu botlara aýtýas, ybadat etýäs, ruku etýäs, sejde etýäs. Biz arda halymyz şygyr aýdyp, şeýdip Hudaýa ýetirmeli, biz Hudaý talap aýtmaklyga lyýagatymyz ýok diýip, şyňa meňzeş zatlar aýdyp, şolar butperest edipdirler. Pes onda wada La ilahe illallah. Illallaha dawa ýokmuşdyk. Ýani Allaha dawa ýokmuşdyk hawa. Ýani la ilahe dawalar barmyşdyk. Şolar Allahdan başga ilah bar diýerlemişdik. Allahdan başga ma'bud bar diýermişdik. Om şu kelemäni biz de düşünmän edensek, sen şu günki gün marahim nagadar hemme baretlerde biz de Allahdan gaýryny ilah tutugyly, ma'bud tutugyly ki biz öz bilemzok. Allah hemmämize towfik bersin. İnşallah indiki jele serdemesini başardan bunu açyklaryn. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.